Salam. Bugün owadan gün. Bugün aýratyn söýgüller üçin aýrylan bir gün. Durmuşda garşyma çykan söýgüllerde gatyken zada gabat geldim. Biri söýgülisi üçin özünden geçýär. Ýene biri öz söýgülisi üçin gençini ýitgedýär meselem. Ýene biri öz söýen ýary üçin oň iň gowurýan naharyny pişirýär meselem. Ýene biri oň iň gowurýan kitaplaryny öwrenýär ýa-da oň iň gowurýan aýdymlaryny öwrenýär. Ýene biri diňe sabr edýär. Öz hyýalynaky söýgüsine gowuşmak üçin eline barny sabr edýär. Ony näçe garaşsa da gün-günden öňküsinden has beter ýene de söýýär. Sebäbi olaň üçin bir ýaşaýyş, olaň üçin bir ullakan bir dünýä. Gara öz söýgüsi üçin her kim elinden geleni gaýgyrmaýar. Indi oturup pikir edin. Siz öz söýgüňiz üçin näme etdiňiz? Bugün o gün. Bugün şol garaşylan gün mehribanlar. Bugün söýgüller güni. Hani indi bolsa öz pikiriňi jemle de oňa öz ýüreginden çykýan iň mehirli sözlerini beýan et. Hani kim bilýär? Belki olam sen ýazjak bir SMS-iňe ýa-da jaňa garaşýandyr. Şoň üçin hem ähli ýüregiňdäki owadan sözler jemle de oňa hut şu pursat öz sevýänligini bildir. Men bolsa siziň şu günkü owadan günüňizi gutlap, ýakynda size hödürlemek isleýän Kalpdan atly aýdymymyzyň birji kupletini hiňlenip berýär. Nay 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 nenem başalı çıkarın kalbıma ornayan bu sessizlikte sen yok inni beyle ne derin dostları üstüme gelen bu sensizlikte yeni öpüşün yüreğim terk etmediler. Söylemsem ayrılıp olur mu cevabını bilemem. Sorular mı ışık bir kaharda kovular mı kalpta. Söylemsem ayrılıp olur mu cevabını bilemem. Sorular mı ışık bir kaharda kovular mı kalpta. Söýgüller günüňiz gutly bolsun.